Salam, Atabatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Bugün biz internet ulgamında Maralzez adı bilen tanalyan biz berde Katalanın 3. sanına tamaşa etmeyene geldik. Mehriban tamaşaçılarımız, bu yerden gıvıklı fırsatları size yetirir. Meşhur akıllar PR kampanyası ön alpagen işlerini giyinden öftürüyor. Mehman adamlar, hormatly davrananda katnaşıcılar, Nazir Habibov. Назир, спасибо за эту прекрасную песню, спасибо вам за ваше участие. Примите аплодисменты наших гостей. Hormatly telekeşler, qadrli mehmanlar, bu davranı Türkmenistan'ın en acayip toylarından biri olan Guldamat toy mekanına geçti. Guldamat'ın talimat aşklarının siz için ayarlar dağlarından dağılıp görüp özünü öyle yaptım. Görüyanların köpeğimi ağırda çeneşikti ortalar. Hem de bazı şiddetilen yürüyükte dile geçiler ve dile talimat hayırlar geçilerin blogger artistleri çağırdı. Sonuçta artık geçim iyi için diyeceğim. Şekerlerin ayrıtı tavırına çöpolya, davranlı videoda geçirgen ilgili evvel dördüğü bu yollaşımlarında Arda Production Studio tüdürlekledirmiş yütüle bir tavırmaydı. Davranının yeni bir kemaliyetleri, ayarlıların müsteşiklerini, şehirde başka ve yeni ürünlere değişik olan tarihler bile bir çiğleyen hali, ikon haliydi. Kemaliyetlerini için minnettarlamalı bildirdi. Her evin mehmanlar, davranışçılar, hanımlar ve jenatlar, hormat bilen Akelma diğer kampanyanın esaslanmışlarından biri Akbeylik Nazar'la Serveriyat. Артисты, шоумены. Я благодарна вам за то, что вы принимаете активное участие в таких мероприятиях. Наша общая цель – это процветание нашего народа, процветание нашей страны. И если мы сообща вот так будем заниматься своим бизнесом, это значит, наша семья будет богата. А раз наша семья будет богата, значит, богата будет наша страна. И здесь хочу выразить особую, отдельную благодарность Марале. Она провела очень большую работу по продвижению этого бизнес-каталога. И я думаю, что это не последний, 3-й выпуск, а будет и 4-й, и 5-й, и 10-й. Я думаю, что сил на это хватит. Она считает, что мы недооцениваем ее труд. Она не знает, что я очень скупа. Я очень скупа на благодарности, но хочу выразить большую благодарность. Она на самом деле сделала большую работу. Спасибо тебе большое. Я хочу сказать,
Вы знаете, Арси не просто звезда, он уже планета, он красавчик. Спасибо большое за эти теплые пожелания и наставления для нашей морали. Петровод найдет. Birbirine mutlan, birbirine çapaksanı tedavikine, birbirine onları birbirine üstünlüğe çıkıyor. Ваши аплодисменты, дамы и господа, Арси! Toy salonu ve Güldaman, benim Suat yerleşen İtalya geldi. Güldaman toylarından toplumuna yönlenip, bir haber gelinle gelinler için neredeyse toylarının umumu kurmasını diyelim biliyorlar. Güldaman namıdır koleksiyonda beni tavlamalı, elingen hem de onları bilir jurnalları. Altın patlıyorlar, ağır. Değerli biz de jurnalın büyük sanatlısı. Eline hali okuma. Türkmen halinin netilin devam edip geldiler. Ola kere başına rahat bir yıllık getiriyor. Yine ne bir konuda yok ki yeter bağlarım bütün işlerini kapatırlar. Onlarla da arkadaşlar bir ortalık hareketini Lili tane maliyetleri durdu ettiğin arabalar bir maksatla bir olmalı. Elbette çok kurna hoş gördük. Ülkeden yetip gelen teyze bayramı tüyükle kutlayan Allah'tan düşünmeyin olsun. İşimi teslim etadını sarıp değil olsun. Bizlerde işimi doğruna. Yaran. Faruk Erman Hanafi, Faruk oldu. Erman Hanafi, değerli bir biznes katarının altın kımlatbaşı. Aswat burada zihni öğrendi, benim olaylarından bir yerine getirdiler. Esselamu aleyküm, merhabalar, soğuk tekrarlar, hoş gördük diye. Bana İzmir'de istedim alığı diye. Üniversite olaylarına devam ediyor. Percaya diri kita waktunya, aslında şu prezentasyon geçme vakti var. 9 ay münevverdi. Ondan sonra yine de 3 ay falan geçirmeli, sonra yine de 2 ay geçirmeli, sonra yine de 3 ay geçirmeli. İnsanlar yöne bir istenlik zaten da daim neticeden bunu oluyor, daim neticeden vakti oluyor, yeri oluyor, daim neticeden bunu yeri, hakikaten şapırdat böyle. Tüytürükten kutlayan nerede benim Türkistan'ın tanıştırışı da var azıcık. Tadiyenin ön tarafında bir oy, persivalist bayramçılık bir ingmer. Tadiyenin ne bayramçılık diklatlar ediyor. Hakikaten bir tadiyen masalah bayramçılığı plus ve ahdirelik bayramçılık diklatlar ediyor. Ne için? Tadiyen imanı tadiyenin ve imanı gördüm. Aklı doğrulama pertasakta görülüyor. Sonra şun ehli biznesmenlerin akıllar bir kaçağa zevkledi. Sonra bir biznesmenler akıllara bir çapak salayla gelen mümkün oldu. Şun ehli bilek bilen değil anlaştığınız
birin haritları bilen, birin bir neydi, bir çıkaran önümler bilen tanış olyanan, yine de 4. Dersistan'da da şunlar yani acayip bir işler bilen tanışmak netivetten, bizim hatun ol işgarlar bilen şun hırmatta oldu, zanarta olsun, ömrümüzde olsun. Yani 2023'ün ehlimden avra getirdin, ırkıl getirdin. Aydın yanında burnuma geçtin. Aydın yok. Ben prosta mutlak verin dedim de. Şun yine de bir yola, biznesmenler kayıtlanka yine bir gerek varanın adından, kazanın adından, şeyle kemiyeleşin adından tüytürüpten şu da varanın kutlayan tamam. Salam, özüňi bilen tanıştyraysaňyz. Men Sultan Cemal Annaýewa Nesibe Loganlar Husus Karhanasynyň direktory wezipesinde. Bugün siz bärde biz Katalonyň 3-nji sanyna gatnaşmagyna gelipsiňiz. Şu komparativ size näçe täsir galdyryny barada gysaçyk bir aýdyp beräýsäňiz. Hemme telekeçiler bir-birini tanamaly, söwda edýänler biziň bir-birimizi tanasak, bir-birimiz bilen iş çalışmagymyz üçin, şaýda tanışmak üçin bize gowy bir pursat döretýär korporativ. Öz edýän işlerimiz barada da bir gysaçyk gurrun berseňiz. Biziň firmamyz Xitay döwletinden, Türkiýe hemde Birleşen Arap Emirlikler döwletinden ýük getirýär. Bölekleýin we lomoy ýük. Söwda edýän biziň watandaşlarymyzyň ýüklerini daşar ýurtdan alýarlar, bizem transport bilen jyn edýär. Sultan Cemal ýence, bize tamaşa edýän tamaşaçylarymyzyň bir ýetip gelýän täbiri bilen gysaçyk gutlap beräýsäňiz. Şu pursatdan peýdalanıp bütün Türkmen halkyny, mehriban watandaşlarymyzy ýetip gelen täze ýyl bayram bilen tüýdürekden gutlaýar. Olara täze ýylla täze birinji bilen jan taglyk täze üstünlikler işlerinde diňe üstünlik arzu etýär. Üçdoğan öýmelerin esaslanyrjysy Medine bilen söhbetdeşip alalım. Medine, şu bärde biz Katalonyň 3-nji sanyny görkezilýär dawarasy barada bir gysaçyk gurrun beräýsäňiz, size näkili täsir galdyrydy? İlk bilen emel ýetikeren täzir bayramçy bilen gutlaýan. Bärde biz jurnal 3-nji sanyny tanıştyk dawarasyna geldik. Bu jurnalda telekeçiniň öz gaýratyny bilen tanıştyk. Hemme telekeçiler bir ýerek jemlenip, onuň bundan başga da her telekeç öz zatlarynyň her bir aýratyny bilen zatlaryny kötürlediler. Şolar barada prezentasiýalaryny görüp geçdik. Bizem bärde bu jurnalyň 3-nji sanynyň altyn birlän partnerinyň biri. Medine, siz bize tamaşa edýän tamaşaçylarymyza öz edýän işleriňiz barada bir gysaçyk gurrun beräýsäňiz, nähil öýmeleri döredýäňiz, siz ähli edýän işleriniz biziň gelin gyzlarymyzy beýärde. Şo barada bir aýdyp beräýsäňiz. Biziň işimiz esasy gelin gyzlary bezemek, olara hyzmat etmek, olaryň gözelligine gözellik goşmak, her gelen müşterilere gowy öýmeleri hödürlemek, ondan şu çykjak gyzamyza bokçalaryň öýmeleri taýýarlap bermek, seler boýunça da hem halkymyza ýetirýär. Medine, şu öýmelerdäki naqşlary özüňiz döredýäňizmi? Öýmelerdäki naqşlar gadym biz ene mamlarymyzdan galan öňkü nusgalardan şolar bilen nepisi bilen renklerini, her renkin gülüne göre renklerini utgaşdyryp halkymyza hödürleýär. Bize ýeren gurrunlaryňyz üçin sag bolun Medine. Sag bolun, minnetdar. Gelinini bolsa Akbäbek Nazarova bilen söhbetdeşip alalım.
Salam Akbabek Nazarovna. Салам. Спасибо, что вы пришли, спасибо, что нам уделили внимание. Я считаю, что это очень большое мероприятие, которое мы издали, каталог «Бәрдебет». Это большая поддержка для малого и среднего бизнеса. И надеюсь, что и ваши читатели будут его читать. И хотела бы вашим подписчикам поздравить с Новым годом, пожелать им счастья, здоровья, благополучия, и чтобы процветала наша страна. Ура! Если каждая семья будет богата, значит будет богата наша страна. Поэтому мы должны бороться за то, чтобы каждый бизнес процветал. Спасибо, Akbabek Nazarovna. Спасибо, дорогая. Təbiyyiliniz hem qutlu bolsun. Спасибо большое. Спасибо. Mehriban tamaşaçılarımız, gelingini bolsa bize şular ýaly ajaýyp çäräni gurnap beren. Biz bärde katalogynyň 3-nji sanynyň esaslandyrjylarynyň biri internet ulgamynda Maraldes ady bilen tanalýan Maral bilen söhbetdeş bolalýar. Minnettar Atawatan halkara jurnaly hormat edip geleniňiz üçin, meni interwýu alýanyňyz üçin meň üçin uly bagat hem hormat. Bärde biz baradaysa, men kiçilikden kitap ýazman arzu edýärdim. Ýöne näme barada kitap ýazjagym bilemok dep edýän işim barada ýazmaly kitap. Meňe mesafä edýän işlemiň biri PR. Onuň partnerlerimiz bilen teklip edip şular ýaly telekeçiler gollaýan biznes katalogy çykarmagy makul bildik. Bizim näme medat uğruna bolada biznes katalog Türkmenistanyň iň tanymal kataloglaryň biri boldy. Biz muňsyna kän işledik, kän azap çekdik. Şu adam biz azabynyň hödürini görýär. Bärde biziň birinji sany gyzyl renk, ikinji sany bardowrek, üçünji renkimiz gök renk boldy. Dördünji renkimiň sanyna şuň prezentasiýa etdik. Ýaşyl biziň o tuğumyzyň renkinde bolar nesip bolsa, maýda çykmagy meýilleşdirýär. Maral, siz bara gaty telekeçilere uly işler edýäňizde, şu edýän işleriň biçin size köp sag bolsun aýdýarym. Menem şu ýerde bizi gollaýan bizim PR kampaniýamyz Akın Mari, bärde biznes katalogymyzy gollaýan telekeçilere uly minnetdarlygym bildiren sebäbi siz bolmasaňyz şu kitap döremezdi, siz bolmasaňyz bizim PR kampaniýamyz bolmazdy. Şonuň üçin adyrly türkmen telekeçileri hemmäňize sag bolun. Bize tamaşa edýän tamaşaçylarymyzyň ýetip gelýän täzil bayramyny gutlap berýärsiňiz. Täzil çynmaýsam men täzilken gutlap bilemok. Sebäbi her kimiň arzu edýän zadyny arzu etmäni halamok. Ýene bir zat aýdýan. Şu ýylla ähli halamaýan zatlaryny goýup, täzile diňe iň gowarýan zatlaryny bilen geçiň. Sag bolun bize beren gurulmaryňyz üçin. Taňry ýatdyk. Mehriban tamaşaçylarymyz, biz berde katalog 3-nji sany ina şular bilen tamamlanýar. Bizden daşlaşmaň, täze ýylyňyz gutly bolsun.